Op salam. Salama diýjekkä sag boluň ahyryn diýinýär sizden. Salam klasdaşlar, okuwçylar. Waleýkim essalam. Klasyň iň gowy akylly okuwçylary. Gyzdan gürleşip görmedik. Iki sany goýsam, birem de iki. Çala reklamaly. Nawa mugallymlara sag bolsun şu ýyla çenli çydady şu klasa. Goý Miriller. Görüp ýadadym, name aýda. Men üstünlige ýetmesem siz ýetmäň. Kızından gyzardy şu garaş. Bakalım. Kahraman kes. Biz klasyň iň akylly okuwçylary. Ne diýjegimi bilemok. Karoçi, Karoçi, owa, bagtyňyz gowy. bolmasyn, 40 ýaşam öýde boluň. Geljek aýal gowy iş gazana, pully bol, ondan men sorman gelir gudaçylyk arky. Mesele. Umydam öýlenmesin. Ämin, ämin. Näme diýýäň? Men söýmedik gyzlar bardyr laý. Senden ýa wideo daha gelen ýokmy? Sene sene. Şuňa degişli. Ondan aýmaň hiç kime bergim ýok. Pul alsam ýadymdan çykýar meň günäm däl. Özüm gaty maşennik. Ynanaýmaň ýeke sözüne. Käbirine gatnaşarys, käbirine gatnaşmarys. Hakyky. Gaýrat ediň gulluk ediň pul soramaň elime jaňa daýmaň. Gulluga gitmäne gorkýan oglanlar bar. Şolaň ýerine men gulluk edip berjek. Boldy maňa aýtsaň muçu. Çaý haýyş agam. Hop sag boluň. Habarlaşyp durmaň nomerymy pozuň. Esasy ýürek gerek owadan figura bolsa. Pul ne gazandy agam ýüregine gazan sag bol.